Hatırla. Ondan bir muqara saylın san başlayarız. Vale. Ahora da ne adam bilen başlar. Böyle. Sonra adam esamen başlar mele. Ondan başlayalım. Beş saat gören 5 tane adama aralığını. İlk ölen size Muhammed Gelin tuturumuzdan tanıştıran Muhammed Gelin ödedi. Söz vardır. Gençliğini tanıştırır. Kısaca ise Endonezya'da content design ve marketing uğruna öde köpten meri tecrübesi var. Hazırki ortada freelance işinde işleyen ondan başka bizde ön yollarda bir kere design temasına UI UX temasına kurslar verdi. Bu gazetede görüşünüz yalan content design ve marketing kurslarda tanıştırar. Sorunuz adınız olsa artık sorabilirsiniz. Yine Muhammed Kelim sana söz koyuyor. Devam ediyorum. Vale. Awan hada. Awan ne men hada content designer. Indonezya'da, Malatya'da. Sorlarda koyan. O da neyse diyor. 5 yıllardır biraz designerle meşgul olan. Hatta yakın son yıllarda content design half içkiğini öğrenip kanımda. Her işten olmam, freelance ediyen olmam. Çalordan. Ne asıl kursunum için asayınıydım. Content design, marketing kursu. Belli bir häzirki ýagdaýda Türkmenistanda men üçin men pikirimçe täze urulan bir ýerde şol sebäpden ne content design marketing gursy näme? Häzirki wagtyň iň ýakyny bagtlaýan täzeden bir diýle edilýär tespitlemeden asyl şeýle düşünýär bolsun. Ne belli bir ýagdaýda content designerler ýa-ni content SMM social media marketing ýararda belli bir ýagdaýda şol böyle bolsa social media marketing gursy içinde bolarokman. Men pikirimçe gara, ýani content designer ya content marketing dinle bir adamyň öz bir tahypy bolman, sosial mediada adamyň bir tahypy bolman, beýle bir bizneslerde kömek edip bolýar. Ya content marketing häzirki ýerde gatly güýçler. Günlük görýän ýani TikTok ýa-da belli bir ýerde content marketing bir bölegi. Yani asyl ol ýani personal branding diýişde. Yani meselem siz content marketing öwrenýär. Bizneslerde kömek edýär. Freelancer bolan işler bilýär. Ne olatdan öwrenýär. Sonra belki asıl content design diýenen belli bir ýazgyly kişi pikir edýän, näme Instagramda poster ýa mesela öňkärde bloglar mod häzirem gowy bloglar bar, ýa-ni türkmenden az, şoň üçin üstünde bilim işläp atýar. Öz taparlarymyz bilen ýa-ni gysgaça bulan aşağı goýar. Indi content design iseni formatda bolup bilýär. Surat bolsun, Instagram, text, bloglar, LinkedIn boluplar, video, YouTube. Ya da podcast, например, benim öyle podcastım var. İngilizce, Türkmençe, kıysaca, köp bilýändir. Şoň sürenem galança etmede orada. Şoň üçinem ýani bizim Türkmenistandaki ýaşlarda öwretmäne has öfken ulan biri. Gowurm gadýan,
kurslarda soralar çıktı. Yani Google Form vardı, sonra da belli geçtiler. Kursun devamlığı, birinci tapları, her tapır 6 hepte. Her hepte 2 sapaktan olur. Tapın devamlığı, bir saat, bir yarım saat. Yani ol, zavis, sonra bağlı, yani memur geçine bağlı. Tapaktan sonra baktım, men asıl öğrenim, yani şöyle halam yok. Praktikalarına götürüp bolýan. Şoň üçin praktikanın sany has köp bolar. Bäde edil. Her hepde bir teoriýa bir sapak bolsa da, teoriýanyň näçe ýyl tarap bolsa, praktika çekilmeli. Inni kurs talabalarını diýip köp sorapdylar. Biz kurs iki tapdan ibaret. Kursyň birinji tapdaryny okutdylar, ikinji tapdaryny төлewli. Soňky soraw haýsy ýagdaýda okuwçy sertifikat alýar? Inni ýol we sertifikat berýär. Olam ýa-ni kursyň soňky sapagynda her okuwçy prezentasyada sahypasyny sosial mediada sahypasyny görkezlerler. Şol wagtda näpirmer kursyň dowamynda biz öğrendik. Hem aýdar ýa-ni Instagram bolsun, LinkedIn bolsun taýlaýar. Şol belli bir sosial media sahypasynyň dowamynda 350 tane follower'dan geçýär. Köpüň okuwçylara berilýär sertifikat. Belli derejede ýa-ni egzamini alyp bolan okşan üçin şol belli bir derejede ýeten okuwçylara ýa-ni sertifikat berilýär. Kursun dowamynda meşe birinji tapdyr, näme öğrenýär? Kursa giriş bar, teoriýa terminler bar, näpirmer tarapynda goýansyň näme arada. Ondan soň audience hashtag research bolar, social media strategy. Ol aslında näme? Hashtag ulanýan hashtaglar ýa audience bolsa belli bir ýa-ni tapjak auditoriýamyzda näme tapmaly, näme öğrenmeli. Branding, personal branding olar has hem ýa-ni sen sahypanyň Ona meselen logotyp ya belli bir branding böyle olsa da branding ondan atıldı. Sonra onun için onun belli arkadaşlar ne adet etmeli, ne etmeli. Ondan sonra social media platform, sosyal medya siteleri, например, LinkedIn, Instagram, email, YouTube, Facebook, website, neden yani işleye hemen adı öğrenir. Social media analytics. Belli bir adayda sosyal medyanın öğrenim alıcı tanımlı işleme yerleri var. Nasıl kıyıya korkunç tarafta, prosta tüm haysi auditoriya nämen gowur, ýani näme köp goýsam has gowy özü sahypaň üçin gowular diýen pikir bar da, şonu öwrenmek üçin aslında edeýär, ýa-da eline sanalyp ýa-da kalkulator işe belastal. Content creation process ol näçe content edýär, näpirmer Instagram üçin näle, YouTube üçin näle, ýa-ni nämeler uluyor, haýsy kurallar öwrenýär. Ve şonu meýersel barlykdan belli geçer. Öýýän alt tema bar, alt temanyň hersi teoriýa, praktika bolar. Indi ikinji tapyr näli? Ikinji tapyr has düýp beýin tema. Figma, ýa-ni Adobe Illustrator näde ulanmaly? Birinji tapyrda Figma bolar. Ýani edil düýp ulanmarsa, näpirmer, näde çalty işlemeli, ýa-ni dizayn sistemi bar, sağlar. Storytelling attribution'da belli bir adayda seni content'e berýänler storytellingden goşdan hasyny gyrykda diýär. Şonam öwrenmek ati wajib. Copywriting birinji tapyrda belli geçer. Copywriting asal tekst ýazman görüşlerde, tekst ýazmaly diýen blog dälläni üstünlik ýa-ni internetde content, podcast bolsun, ýa-ni video bolsun, bu ýerde tekst ýazmaly. Şu tekstler näde ýazmaly, näde sağlamlar getirmeli, kısıtlandırmalı. Ve her kârlarına tırmanışmaya çıkart edecek olsa az kanıtlarını sani. Ve bileme okuyamadan yönü belli bir problemi var. Sonuçta son tutmak için copywriting adı öğrenir. Bazı full course olan için ben doğru copywriting tırmanışmaya çağırdım, tercih edip belli bir kurs yaratıyoruz. Şonun hüdürler. Fadatiz content automation malında mesela sahipanızda mesela siz her başvuru işleyen olsanız content zaten dizaynda başvuru belli bir ödeyişime bağlısa sonra content dizaynına Canva'nı sarf etmeli yani ne adet çalt contentler çalıp boylayan adam ösürüyorlar çalt adamlar getiriyorlar boylayan yollar var da otomatizasyonu değil yavaşça sonra da SMM strateji varla sosyal stratejilerine ne yapıyorlar например freelance olanımızda belli bir brand size gelse например firma gelip ne şunu yapacak reklam etmeli diyelim hikayenin içinde mümkün adı dünyada. Например, sahipa ne etmeli? Strateji ganyanlar, sosyal medya. Kısaca, freelancing as a content designer olsa, content creator, content üretici ne adet freelance işler olur, ne adet diyen fikir var. Ne? Yani ki sutur var da o kadrana belli kesmene mahittinden oldum var da. Men yani 40'tan
işte 50 sene business döllü endüstriyel biznesler işledim. Sonra köpten yani content designer oldu. Hafım yakın 2 yıllıkta half cup. Beş dolar yana bu asıl şeyle koyuyordum. Ne asıl mesela gayet gelsek design content design marketing kuruluşu vardı. Ondan da sarı ben story'da belli geçti öyle yakıyor da koyulanlar. Content design kuruluşlarından yemin edip olur. Ne kadranlardan birleştirip şu kuruluş sorunlara, например, işi direktör olsa stajrovka etiplerler, yol verettiler. Ne yağdaydı? Belirli bir content creator olursanız, например, yol verdin, dürlü sosyal medyalar için content öğretmeli. Diyeli, mesela bir Instagram'da olsanız ya da LinkedIn'de de content öğretmeli, adamlar çıktak oluyor da. Hatta şeyde seyretsen, например, diyelim belli bir Türkmen tayfaları var. Yani 7.000'ler, 8.000 adamlar var. Yani koyanlar hiç takılı yok da belli bir uğru yok. Son için şöyle öğrenmek için yani belli bir takip öğretmek için, belli bir brand öğretmek için internette asıl content öğrenmek, brand öğretmek için adamlar paylaşmak için belli uğur sayılmalı. Sonra hal öğrenmek için yani kimse yol ve takip öğrenmek diye başlamakla. Onun başında, onun da sarı freelancing projeler var diye ayırttılar, projeler. Ol gelecekte planlaştırılan da mı? Kadar. Ava. İnşal yani qo'y o'zi content dizayner qo'y ichki qiziqlanib o'rganacaklar. Mesela işlemlerlerde yol verdiler. Men kimcha qatı qo'yarmı diye. Asıl xatı öğrenmek olsanız başlamana qo'yarda bundan qo'yarlar. Şular ýalypdylar ýagny mysal üçin şu ne ýetjek bilen adamyz öňümüzdäki günlerde mysal üçin öňläde kursa gelýärler, kursa okaýarlar, taňýarlar ýa-da okuwçylarymyz boşda bolýardy. Biziň ne edesiniz gelýärler. Bizim kursumuzda okutdular. Ondan sonra bizim özümüzde praktik edip bilsinler. Yani belli bir tutorlarımızın göz aslında team lead bolorlar, project lead bolorlar. Şolaryň el aslında yani praktika yani internship ederler. Olar näme ýagdaýda bolupdylar? Bizim öz proýektlerimiz bolupdylar, ýol bilen öz proýektler ýa-da daşyndan bir proýekt şolaryň üstünde de tejribe alýarsynız. Eger siz dowamly üstünlikli ýagdaýda wagt-wagtyna işler ýerine ýetiren ýagdaýyňyzda bizim geljekde freelance işlerine tap berjek bolýarys öz okuwçylarymyza okany urlaryndan bu işler bilen ýa-da mümkinçilik görecek bolýar. Nesip bolsa bu zatlaryň üstünde işleýär. Geljekde hasam giň işleýin we dol manada düşündürip bilersek diýetjär. Yani gaýtşalyk Muhammed gelýän hem bu döwrüne hem okuwdan soňra ýa-ni şoňa görä taýinlanynda şoňa görä okan ýagny ýöne bir uğru öwrenmekler, öwrenen zadyňyzy göni netijede görmek üçin netije fokus edinler. Ýagny bir zatlary öwrenin, şonuň göni praktikaga geçiriň. Şoň üçin hem şu komiteli tuturmyz goýlap tapdyr, ýagny göni size kursuň dowamında bir hasap açmaly diýär, şo hasabyňa sertifikat almak üçin 350 sana follower bolmaly diýär. Ýöne belki şu dinleyijilerimizden sorap bilerler. Muhammed geldi 350 follower fake account'tan çöpleseler olary gözelçilik edip bilýäsmi ýagny kontrol edip bilýäsmi? Ol problem edel häzir käbede gati internetde urallar köpä. Belli bir sahipa gadar ýanmaly, onu çykarp berýärsin ýa-da. Şunça fake'ler bar, şunça aktiv account'lar bar da, näme hakik adamlar da. Solam o belen geçenler. Beýle adam ýa-ni ýol berdim, kömegim kadiýan. Ýa-ni näme menim döwrüm diýsen garadym ýa-ni gobertler ýa-ni mesela men 3 ýyl 4 ýyl bilen ýa-ni başlanýardım. Şurlar startda kömek edýän ýok da, şunýaly ýol berdi, öwrenip ondan pas berýärjek, kömek edýärjek mesela. Stajrovka da ýokdy da. Ondan öwrenip daýdym internetde ýer tapýardym. Häzir klasda gowy ýagdaýmy kadiýan men düşünem, öwrenmäde asyl content design marketing öwren gowy trend. Ösýän trendden napример, Türkmenistan'da ýa-ni ýakyn bilemokmy, men görýän käsä sahyplar gaty gowy ýördüler. Hatta sahyplar eýlen beýlende, şoň üçin gowy edip ösdürmek üçin marketingde öwrenjeklerim, dizayn öwrenjeklerim has gowy ýa-ni mümkinçilik.
Esasen hem kiçik orta biznesler için en aktual sosyal medya hesaplarına, Instagram ve ala hesapları kullananlarda dildaşar yurtlarda bizim yurdumuzda da gününden ötüp barya şu Instagram hesabından olsun, LinkedIn hesabından olsun, herkese sosyal formlarda ras aktif sensörlerden şuna berde de esas rolü yankı content design sağlıklı onu tutuyor. Misal için adamlar geriyelerden ilk başta dizaynına seyretýärler-de. Geriýän kasaplarynyň dizaýnyna seyretýärler. Şo zady bir bilmek mümkin möhüm diýip pikir. Her kim bu zatları edip bilýän bolsalar, ýöne edip bilýän zadyny görkezip bilmegen bir başga bir talant, başga bir sumgat diýip pikir. Edileri. LinkedIn'e köp ciddi ettikde. Mesela kantetin näli gowalar insany gowa adamdan gowa gözüne görünmese, adamlar şol düşünjegem bolmaýar diýär-de, görjegem bolmaýar diýär. Başga ýerde mesela belli bir ýerde sen özüň prezentasiýa bilmeli. Mesela berýän İngilizce value diýilýär-de, berýän gymmatlaryň adama kömek etmeli, naprimер. Diýeri lemok trainer bolsam, naprimер, diýerli sportal bizde trainer diýýän şumal. Mesela sportal trainer bolsam, maşgullar görkezip näme bilmeli, näme etmeli. Şol gaty ýa-da adamlara gymmatlara bada öwrenip bilýän bir zat Instagramda diýip ýöne oturup angydan adamlara gaçak swap edip turamokdany öwrenýän nadatlar görüp, şahyl content marketing asyl isabet edýän. Ondan ýa-da kiçik biznesler şol bolýan hem üçin sebäbi marketinge köp pul çykanok. Mesela bir adam aýdýar, bir adam ofise getirýän, şolyan şolan işleýär, content design, media content ýasaýar, ýoýýar. Ondan masalan kamerat ýok. Dogry belirlerde de ýankyýarlyk Facebook ad diýip ulanýarlar. Ýöne asyl contentini gowy bolsa, meňçe fikrimçe Facebook reklamy gerekdir. Türmek gerekdirler. Lişkin türemler. Şoýardaýam has bir iş bolan üçin şuňa trend çal. Sebebi häzirki döwürde adamyň ünsüni çekmek ýandaşdyr. Misal üçin bir adam 500 adam follow etýän bolsa, günne näçe content öňüne gelýär-de. Soň misal üçin şeýle geçirkitýär, gödöňünden geçirkitýär. Ünsüni çekip bilenokda sebäbi şol bir contentler, şol dizaynlar bolan üçin sebäbi taýyn ýerlerden alınýar bolan. Şo urdatlar ýaly görünýär. Gözüne ýekeşik görünse, sada durýardan, şonu görýärden, contenti, dizaýny odan bolsa, durýardan görýän bu. Hasam bunu türkmençe bolsa, hasam ünsüni çekýär sebäbi. Ýa-ni aýdyşym ýa-da türkmen contentlaryň näme köpelip başlady, öňler hasady näme köpelip başlady we türkmençe ýekeşik contentleriň döremegi adamyň hasam türkmenlerimiziň ünsüni çekýär. Şoň üçin kiçik biznesler bundan soň has popularyr diýip pikir. YouTube'da şular ýa-da gelipdir. Salam, näme öwredýäňiz? Programmerlemeni ýok. Programmerlemede content design we marketing barada. Instagram'da we beýlek sosial formlarda görýän contentlaryňyzy ýasamagy öwretýärsizde kursumuzda. Soň kometgeli şular ýaly soramady. Häzir form doldurmalyda, soýadylmak üçin. Form dolduranlaryň sany näçe törekden? Şu dünkü ýagdaýda 43 diýen, 43 tane okuwçy. Dün email olupdum da, gatnaşjaklara. Webinarlarda şol ýagdaýda 43 okuwçy. Başga ýene bir soraw bardy, beýle geçipdiler. Bir tane adam ýa kompýuter ýok bardy diýär, şeňe hata gelip bolýan diýär-de. Men şeýle aýdaýyn, kompýutersiz asyl dahly ýok. Hata okanynda kursa geçenim. Belli bir ýagdaýda size kömek bolmaz, belli ala praktikada öwrenýär. Näçe kitap alyp, teoriýany alyp, ýöne bakarsam, meselem şu ýagdaýda kitap bolmasa, men näçe aýtsam, siz şonu öwrenip teoriýada öwrenmeseňiz, praktikada öwrenmeseňiz, öwrenmeýärler, özüňizde bilip bilmeýär. Şoň üçin meniň maksadym kompýuter bolmasa, tapjak bolun, tapjak bolsaňyz, programmalar soratdylar. Birinci tapgır üçin köp ýagdaýda Figma we Illustrator bolar. Figma moň programma, ony alyp bilýän sanatdan. Illustrator'ın belirli de tapdyrýan. Eger tapmasaňyz, soň ýazyp bilersiňiz, onam grupda paýlaşar. Belirli de gerek adamlar üçin ýol taşyp bolar.
Yani asıl Figma tamam var ya. Ol iyi şeyler mesela çıktığını böyle. Başka önkü kursada da belli yağday boldy napar biraz. Mesela diye 50-60 adım kılıp 10 tane gelmedi belli da responsibility stressimiz olmasa. Endi şu kursa napar men bir kısa da okar. İyi ondan görürse aktivite var. Mesela zaten Google For'da da belli açıkta ödeyeceğim. Kursun bir şey yapıp düşündük. Belirlerde de kurslar tapaqatnaşmadıklarda sebepsiz gelmeyen yani tapak geçiren olsa o bilmek okuçu yani 40 nokta kemal farklı asıl kurs bilen. Şol ýagdaýdan öz yani öňsümizi belli bir ırkmayan okuçylara has köpläp berip şolardan has köpläp ýetýänler has amat mukaddiýan men görmüşe. Ama benim yaptığım şu an sorularda men doldurmadığım bir nämet bileýsäňiz de şu an YouTube'da chat'ta ben link koydum. Şu linke girip linke giren ýagdaýynda birinji ýokarda duran content design marketing tip forum durandyr. Şu forma girip doldurup bilen ondan soň ikinji duranam Telegram kanaly vardır. Şu Telegram kanala girip bilersiňiz. Şu taýda tapaklaryň linkleri, Zoom linki şu taýda paýlaşylar. Muhammed Kelin aýdyşyna goşulýan, mysal üçin köp adam ýazylyp bilýär, mowt bolan üçin ýöne hemmekime gerek zat däl. Hakykatdan men özümem gatnaşjak, men özümem öwrenesim gelýär, öz ýalňyşlyklarymy düzeltesim gelýär. Ýöne buny dowamly öwrenmesek ýa bir manysy ýok da. Mysal üçin izgider bir gün gatnaşmasak hiç el peýda ýok. Tapaklar izgiderlikle gitýär we birinji tapyryny öwrenmen, ikinji tapyryny öwrenmeniň hem bir manysy ýok. Şoň üçin biz moderatorlar tarapyndan eger aktiw gatnaşmaýan adamlary grupdan çykaryp biler, şonu öňünden duýdurýas. Şoňa görä eger hakykatdan hem öwrenesiňiz gelýän bolsa, gatnaşyp öwrenin. Soňam eger isteseňiz birinji tapyryny gowy kursyň ikinji tapyryna mukap bilersiňiz. Näil öwredýäňiz diýipdirler. Muhammed Kelly sapap geçýäňizmi, tölegilimi ýa-da mowtmy diýär. Muny ýani zat webinarlaryň başynda agzap geçipdik. Kursumuz iki bölege bölünýär. Birinji bölegi mowt, ikinji bölegi tölegili sebäbi, ikinji bölegine has giňişlerini öwrenýäňiz we has çylşymly zatlary öwrenýäňiz. Biz size hani görüp bilmeňize zat bererdik. Kime gelderse birinji tapyrda eýem bizim Twitter'ımızdan okudyşyny görersiňiz, eger göwrüňizden tursa dowam edip ikinji tapyryna mukap bilersiňiz. Asıl yani mesleğim şöyle öňküden yani başga näle okudýaňyz, indi men ýaňy aýtjym ýaly praktika köpüp soradyň. Mesela öwrenmek gorkadyna, ýani hydys ýaly sağa elini berýän diýär. Şol ýaly et gorkadmady, näme etmeli, niýde hemme zady ýa-da mesela bir tapda näme öwrenýän bolsak, hemmesini ýa-da mesela praktika et gorkadyna, ýa-da audience research näme etmeli, strateji näme etmeli, beýneden hemmesini öwrenmek edep. Diýje goýanym, menim siz bilen deňlikde bir zat ýasarym. Mesela blog ýasaryn, şu blog ederin, siz öz sahypany edersiň. Şoň sizin işläp gorkadyna. Menim belli bir ýerde sizilen bile, ýani öz saatynda ödüp, nolan döredip sizin işläp, ýani öwrenip gorkadyp eden işlemde öwrenip gorkajak bolýanda, has ýani düşünip bakmaň taýrak bolar ýaly. Şulara sowra gelipdir Muhammed Kelly. Sizin pikiriňizçe gowy göredilýän Instagram sahypalary meselem ýetiräň diýip. Gowy göredilýän Instagram sahypalar. Ne tanımamen Türkmenistan'da diýin, gowy göredilýän Instagram sahypalardan Hay Aşgabat diýip bir sahypa bar. Erkäy we grafik dizaýner bir gyzadyr. Şo sahypa has gowy göredilýär. Meň pikirimçe, kontent ýagdaýyndan. Tüde Aşgabat diýip bar. Ýani afişalar goýýar adetde. Olam ýalňyşmylam architekt işleýän bir oğlan edýän. Eýesi. Indi hem change olur. Belli bir content, original content'ta. Mesela diýeli belki şu an krediýanlar time limit diýip sahypa bar. Yani gowy sahypa diýip time limited yani adamyň suratlaryny goýýar da. Asyl şoňa tema hiç kim kritika ýok ýöne. Köp türkmen sahypalary ise beýle adamyň suratlaryny goýup, yani 7000 8000 ondan men galýar, baý görýän bolyn, boýnak şeýle diýär, näme salşmaly. Sol tarapdan özüm yani
Eýsat saklanma. Sanam soňra başladymda adamlar gaty şoňa köp ünferiýa goýun, ünsi almanlarny gowlady çekmelýärler, öwrensinler sebäbi başga dillerde şeýle hakykatlar, gow hakykatlar bar. Biligin az. Indi tutmasa hakykatlardan şol kim masal şmaht ýadyma düşýänler ta. Meselem, men follow edýänlerim, beýlekleri men farydamak, ýerlamak sebäbi bar. Yine uluslararası soruyorlar. Lan programmaların linklerini paylaşabilirsiniz. Figma ve Adobe Illustrator programmaların diye. Mümkünse bunlar Google'a yazsan çıkar. Yani Figma değilse hem Adobe Illustrator değilse hem programmalar çıkar. Ediler, hawa. Paylaşmak gerek olmaz diye fikretken. Sonuçlar yazıyor. Tapaklar nerede ve kaptanın kaysı günler geçirirler diye. Ha, hawa. Indi Google formatydan goýup, Google formatyna goýupdyk. Test etdirler, köp kişi 7-nji gün, 6-njy gün, 3-nji gün, 1-nji gün dipdirde. Indi häzirki ýagdaýda meselem 6-njy gün, 7-nji gün etsem bir kelek bolan gadýan sebäbi. Ýa-ni öýüş berilse, meselem şu gün 6-njy gün bolsa, onda ertege öýüş etmeýin. Issagar bolmasyn ýa-ni. Şoň üçin birine hepden başyna deli, napyrmer diýin, ikinji gün, beýlekinem 7-nji gün. Ýöne ol belli bir finalny netije derler. Onun için bolsa 40 başlamalarının belli ders. Hemme adamdan ýerilen ýa qydanlaryny her kimin öz isleýän günler görür. Hiç oňa hereket ederse, meselem Telegramda aýdylar hukman bir hepde öňünde. Tapak kaçan başlar Muhammed geldi. Bilkis öňün jogap berensiň de ýene bir ýatda daýaly. Tapaklar ne? Näçe ýere çekden öňe 13 bolýarmy? Görelim kanalları. Awa. 12 folyan eken. Bir hepden köpürak wagtlarda ýazyljaklar üçin 12-sine başlaýar, 12-nji ýylda. Primärden bahat näçe bolar gaýdy? Häzir kod bahalar aýdyp bilemdir. Birinji tapgyryň soňundan nisip bolsa şoňa ýakyn wagtlarda ýa ikinji tapgyryň bahatyny aýdarsyň. Ondan aşağı. El Tretyan Muhammed geldi. 43 adamdan hazır. Men fikrimçe 50 adama çelik köpeler. Yana hocakların sahne şolardan näçesi dowamly gatnaşar diýip pikir etdim. Yani geçenki kurstaki tecrübelerini biterse geçenki kursa mesela men grafik dizayn kursundan UI UX dizayn etdimde. Ondan sol topar wady, mesela bäş okuwçy, bäş alt okuwçy. Soňra gatnaşdylar. Beýle wady öýşe neme dip diýje gaýnadym. İlk başdan, ýani UI UX başlandyň soňra çelli. Progress gördükde, gördüm ýa öwrendiler, ýene hemen diýe, ýani UI UX niýede näme telefon üçin applar, web design, UX user experience mesela gözläpler saňar. Şonu haqqy öwrendikde çykin, şol şoňa cevap versem, men pikirimçe öwrenjek öwrenýärdi. Eger şu 50 sanyň içinden diýeli, meselem 20-si ilk başda gol ünferler öwrenirler. Belli bir ýagdaýda meselem 10 tansy düşünsede, meselem şu content designer meniň bir wagt beräjek, öwrenýärjek ogrum diýip öwrendip hasap edýän bolsalar, men pikirimçe gowam gadýan, sebäbi asl tutor üçin beýle tutorlaryny bilýänler, näçe okuwçy az bolsa, şonja gowam gadýan. Belli bir individual işleme üçin mesela men diýip bilýän berler şunu düzeltmeli, näçe düzeltmeli gowgan mesela gorkat bilýän. Mesela 50 sana adam bolsa men her nemme kişinin işini düzeltip gorkat bilýän, wagtçy praktikada şonu ýaşap bilýän. Sebäbi UI UX ýardyma düşýär, mesela bir okuwçy eden bolsa, şonu näme üçin çalışmaly, şunu näme etsen şeýle bolar, şunu näme etsen beýle bolar diýen ýagdaý köp çıkdyda. Şonu hat işini şonu üçin okuwçy öwrenip, şonu çalışyp diýen reaksiyon öğrendim reaksiyonda mesela bir jangy setdim, sonra öğrendim bir tane tarafta. Sonra hasta tanımlamak için yani fikirce 15 antiye dokuş has amatlıyor. Nasıl o dediğim hemmek çıksın diyelim derler. Öğrenecek korkutma kalsın. Böyle de vakti pasayalım. Content design men öğrendim edeyini edinlerdim derler. Over öğrendim aslında. Taptım. Sarıpam edeyim başlayayım. Öğrendim paylaşayım aslında. Men
pul bar eken men pul baryny bilemek bunda. Şulugurda asıl dünyada işlep bolýandy. Men niňe öz sahypamy öýden Instagramda açaýyn, bolsa onda paýlaşaýyn da. Şolan öwrendim. Hatta onlardan uza öwrenip belirli da ýolda bitip barýan öwrenýärler meselem. Ýolda ýörap barýan, şeýle ýol satrykda tapýan diýär, soraýar ýagdaýda. Şonuň üçin her kim özüne gyzykdy, özüne wagt berip, özüne näjek ugry bolsa öpmäle tutma, gaýry tapakda. Belirli da öyle wagt haýatda. Doğru etken. Bakın, yanım kovuyla kesinde adam sahne ne çağlı olsa Twitter için kovduydum. Eğer Insta kreatörlüğü olan yağdayında ne çağda mutlu dersin olmakla belli bir limit olur mu senin için? Men pikirçe limit bolsa gowam kady ýany o. 10 adam diýeli, 10. Gowy netije almak üçin ne kursan 10 adam gowam kady. Olur. Son misal için birinci takdirdäkden 10 adamdan köp bolan ýagdaýynda birinci tawşyrda şo girýärmi ikinji takdira. Şolar ýa-da dersin. Ony mesela bir iki hurdan etip bilerse Eger 10 adamdan köp bolsa, misal için 15 adam bolsa, misal için 7'den 8'den käbir bölüp berseňler. Hawa. Şöyle mesela ya olmasa da mesela diýeli 20 adam atlasak diýdi, 10syny birinji deli. 10syny da mesela sapakda herkepde diklerek bolsa, bir aydan soň ýene bir kursa sarta diýip goýanadym. Ýa-da ýa-da öwrenjek göre bir tapar ýoluna tapar hakyn. Esasda öwrenmekleňiz. Ondan başga soraňyz bar bolsa sorap bersiňiz. Kursa değişdi bolsun. Ýollarda değişdi, muhammetkeler değişdi. Soralarynız bar bolsa. Onda da. Gatam uzine oturmaýla webinarymyzda gysga bolsun, belki soň ýene biraz gysga ders ýarym saatlyk videony hiç kim görmedi pikretýän gysga ders. Evet tamam ya da sen kahvaltıda ma qeňalat bilmem Instagram olsun, LinkedIn olsun ya Telegram gruplarda postlarına qaytaratılады. Onda ýoş-ýoş jemläýli webinarymyzy emäňizde sag bolan gatnaşaňyz üçin eger webinarymyzy sahranda ders sebeder. Eger soraňyz bolsa da başga soraňyz bolsa, ýa-ni linkden Telegram kanallarına geçip sorap bilersiňiz. Şu taýda bizim Twitter'ymyz Muhammed aktiv soralarymyza jogap berer. İngilizce bir günüň içinde. Men registre edip bilemek ýa. Nere registre edipden doktaňyz? Näder barlak göre? Kursun forma açıktır. Yapmadım. Forma açık, men şu an özüm barlak gördüm. Telegram kanalym barlak göre. Ona da girýär. Haýsy forma açylanak size? Kontentler näme hakynda bolsa has gowy. Men pikirimçe özüňize bagly etken komersiýal kontentler näme barada olar? Özleriniň gowurýan kontentlerini döretýärler etken ýalňyşmasam. Onu ýa tapan kursun dowamında eder belli sahpat soňçy bolar. Mesela gowurýan etmesen hiç çykmaýar. Hatta o yankı değişmeyecek. Men başka bir adam sahipalyny bir gördüm. Aslında İngilizce bolsa, men şonu kopyat İngilizce türkmen çekjek diýär. Şu ýagdaý bolar. Tercüme etmekde. Aslında özüň näme gowurýan bolsa, mesela men misal getirerim kursda, mesela nahar üçin gowurýan bolsa. Men açardım. Wagtym bolsa, napamlar öz video çürüp, şundan qırsyaplar da barlak goýan köp. Şonu goýjakdan napamlar. Auditoriýama mesela öýde turgan zena başgalar ýa nahar üçin ogullar köp därs jensler çalp başmydyň içinden näde nahar gon hangy näde gowy nahar üçin ýa soradan napamlar gyzyk ýagdaý. Sen ýa-ni bulat edip bolardan napamlar nahar üçin gowy adam bolsam. Beýleserim özüne göre onam hukman gullaşar tapakda hukman gullaş bolsa aktivne hukman gerek şu ýagdaýda pikir paýlaşmalar mesela men ýa-da sana diýerim men robot bilen guruplanýan şowa haýpaşak diýsem
sen halamasan, ol halamasa, bu halamasa peýda ýok. Mesela türkmen sanatçy trend dalşman. Köp bahsekerdi. Soň üçin gürleşmeler, mesela bir mal gelip diýer, men kitap taryp başlap. Okan kitaplarymyň böyle şöpdiýse men iki üçelim bilen baryp, taýyny öýrenýär, kitap okuyan goýan adamda. Şoňa sportkan. Soň üçin şonam topa masalatda çyk gosunda. Beşiktaş'a diýsek, goýan adam bardy bolar kontent. Hatta bu beni savarçılıkdan garaşan onu näme size de muhammed gelişinlikler, fokuslar size de sinlikler emmeňiz sagamanca öwrenim geljeğin kärleri olan kärlerden biri nisip bolsa emmeňize sinlikler diýerkäs işinize, okullarınıza sinlik emraňyz bolsun. Bolýan sag olun muhammed gelişinlikler gatnaşygyňyz üçin, soralarymyza jogap berýäňiz üçin. Albatta, her kayın okuşuyordan yaptı araplarlar. Bolýan, sag olun, sag olun. Sağ olun, doktor.